Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şun, hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow Kemal Koreýa Respublikasynyň prezidenti Moon Jae-inyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki dostlukly döwletiň başçylary meherle salamlaşyp, söhbetleşiň başyna özara anlaşma hem biri hormat goýmagyň berk bünýadyna gurulýan döwletwara hyzmatdaşlygyň ören wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine kanagatlanma bildirdiler. Milli liderimiz soňky döwürde hil taýdan täze derejäge çykarylan Türkmen Koreýa gatnaşyklaryny putulandyrmagy hemişe ünsürýän üçin Koreýaly kardeşine tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan ýene Koreýa Respublikasynyň arasyndaky häzirki gatnaşyklaryň ähli esasy urlary, daşary syýasaty, ykdysadyýaty, medeni insan perwer urgamlary öz içine alýanlygyny nutady. Netijeli gepleşiklerin şäherlerine hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow Günörtü Koreýanyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň durmuşa geçirýän beýtarap daşary syýasy urny, ýurdumyzyň öňe sürýän durnukly üsüň bähwidine parahatçylygy, tutuş dünýäde howpsuzlyk hem halkara hyzmatdaşlyk putulandyrmaga gönükdirilen möhüm halkara başlanýyşlaryny hemme taraplaryň gollaýan üçin minnetdarlyk bildirdi. Taraplar iki ýurtyň halkara syýasatynyň esas meseleleri boýunça garaýşlarynyň ýakynlygyny ýa-da umumy don tasdiklap, mundan belägem dünýä geňişliginde özara bähwitli hyzmatdaşlygy putulandyrmak barada alalaşdylar. Söhbetdeşler iki taraplaryň hem köp taraplaryň görnüşde ýol goýulan özara gatnaşyklaryň netijeli häýeti eýedigini Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy hyzmatdaşlyk forumynyň işiniň netijeli häýetine ýokary baha berdiler. Büyük forumyň işi özara anlaşmak ýagdaýyny putulandyrmagy hemde Koreýa Respublikasynyň hem Merkezi Aziýa täwretiň ýurtlarynyň arasynda durly urlarda hyzmatdaşlygy, şol sanda energetika, ulug, ekologiýa, saglyk goraýyş hem medeniýet ulgamyndaky gatnaşyklary işleňleşdirmäge sallamly goşant goşýar. Döwlet başçylygynda Türkmen Koreýa gatnaşyklary meselelerini dek geçmek bilen köpürli iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň gün tertibinde sowda ykdysady gatnaşyklary üstürmegiň aýratyn urny eýleýänini belledi. Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň esasy ulgamlaryny işleýän Koreýa kompaniýalarynyň köp ýyllyk üstünlikli işi onuň möhüm bölegidir. Newitgat hem gaz himiýa toplumlaryny gurmak hem döwre baplaşdyrmak, hususanam Gyýanly şäherçesinde döwre polimer zawodyny gurmak boýunça tassamalan üstünlikli durmuşa geçirilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Türkmenistan Koreýa Respublikasyny özüniň ygtybarly işgür hyzmatdaşy hataplaýar. Ýurdumyzda oň bilen mundan belägem bar bolan ägurt uly kuwaty hem taraplaryň hoşmeýilli erkisligine esasanýan netijeli hyzmatdaşlygy üstürmegi gözeňde tutýar. Bizi Koreýa kompaniýalarynyň işçiligini gollaýar hem mundan belägem olaň biziň ýurdumyza alyp barýan işini hemme taraplaryň gollaw berer milli liderimiz aýtdy. Taraplar iki ýurduň daşary syýasat idaralaryny hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge hem işleňleşdirmäge, özara bähwitli gatnaşyklary giňeltmek meseleleriniň üstünde mundan belägem işlemäge gönükdirmegiň wajypdygy barada bir pikire geldiler. Ulug ulgamynyň bünýadyny döwre baplaşdyrmak boýunça taslamanyň çäklerinde häzirki wagtda Türkmenistana gelip goşýan bütün dünýäde meşhur Hyundai awtobuslarynyň nowatdaky uly tapgyry, ýagny 400 şeýle atnaşyklaryň aýdyň netijelerinden biridir. Prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Moon Jae-in hökümet ara toparlanan hem işgür geňeşleriniň özara bähwitli sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmekdäki möhüm urny beýlep, Türkmen Koreýa işgür geňeşiniň gulaýda geçirilen nowatdaky mejlisiniň döwletara sowda ykdysady hem maýy goýum hyzmatdaşlygyny mundan belägem giňeltmäge hem şuňlaşdyrmaga ýardym etjekdigine anam belirdiler. Şunun bilen birlikde taraplar däp bolan medeni insan perwer gatnaşyklaryň ören wajypdygyny nutdylar. Taraplar pikirine göre babatda lukmançylyk hem saglyk goraýyş ulamynda hyzmatdaşlyk ören netijeli bolup durýar. Häzirki wagtda tutuş adamlaryň ýüzbe-ýüz bolan täze ören howply wöhümi COVID-19 täze görnüşli ýokunçly keseli nazar almak bilen iki ýurduň degişli idaralarynyň arasyndaky atnaşykly gatnaşyklary ören wajyp hasaplanýar.
Noktalşyýaly giň çäkleri gurşabydan hemde dünýäniň köp döwletleriniň hem halklarynyň adaty durmuşyny üýtgediýän koronavirus pandemiýasyna garşy netijeli görüşmek ähli halkara jemgyýetçiliginden bilelikde hereket etmek talap edýär. Hormatly prezident we Gurbanyly Berdimuhammedow Koreýa tarapyna Türkmenistana lukmançylyk hemde şahsy gorunç terişleriniň iýerleni üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirip, bu ädimi iki halkyň arasyndaky dostlugyň şeýle-de özara ynanşmagyň hakyky aýdyň ýüze çykmak hökmüne baha berýändigini noktada. Prezident Moon Jae-in hormatly prezident we Gurbanyly Berdimuhammedow ýetip gelýän döwlet bayramlary bilen gutady. Hemem bu dawralara gatnaşmak üçin Koreýa Respublikasynyň ýokary wezipeli wekilini uğradýanyny bellädi. Milli lidermada Koreýa Respublikasy bilen hemme tarap bilen hyzmatdaşlygyň putulandyrmagyň hemişe Türkmenistanyň daşary siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna boljokdygyny bellädi. Ýurdumyzda Koreýa Respublikasyny ygtybarly dost hemem hyzmatdaş hataplanýar. Milli lidermadaň özara bähbetli hyzmatdaşlygy guramaga ihlasly çemeleşýän üçin minnetdarlyk bildirip, Moon Jae-in 2019-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistana bolan döwlet saparyny hemişe aýratyn mähir bilen ýatlaýanlygyny bellädi. Ýurdumyzda Merkezi Aziýada Koreýa Respublikasynyň prezidentiniň ýokary wezipä girişinden soň sapar bilen gelip gören döwletleriniň ilkinjisi boldy. Koreýa lideri öz ýurdunyň okuluny ösýän Türkmenistan bilen köp uğurly netijeli gatnaşyklary hasam işeňleşdirmäge uly gyzyklanma bildirýäni tasdiklap, türkmen kärdeşiniň nowatdaky duşy üçin oňoýly daşary şertler döredileni özü üçin islenlik amatly wagtda Koreýa Respublikasyna sapar bilen gelmäge çağırdy. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyryna prezidentler Gurbanyly Berdimuhammedow hem Moon Jae-in birek-birege berkjan saglyk şeýle-de jogapkärlik işlerini munun belägem üstünlük iki ýurdun halklaryna bolsa rowaçlyk we abadançylyk arzu etdiler. Indi bolsa hormatly prezident bilen Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn atratly bayragyny alma uğrundaky bäsleşilen çäklerine geçirilýän höwüsçüň aýdymçy ýaşlaň ýangdan diýarym telewizionyň jemleşi tapgyryna gatnaşyjylary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Berqarar döwletimiziň ýaş aýdymçy ýigitleri we gyýdlary, mehriban ýaşlar, tidi ýangdan diýarym telewizionyň jemleşi tapgyryna gatnaşmagy münasibetli tüý sürekden gutlaýan. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ösüşiň täze berendiklerine götürilen aýdymsaz sunatymyzy, tidi dürüjlük üstünliklerini kalbyňyzdan joşup çykýan alhamaňyň hemişe joşgunly bolmagyny arzu edýän. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýerip aglandyran ýylda şanly wakalara wesenip barha anamly öňe barýan garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan mukaddes garaşsylygymyzyň 29 ýyllyk bayramyny belend zähmet üstünlikleri bilen garşylaýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne medeniýet we sanagat, dürüjlük işgärlemeden döredýän milli öwüşgülni aýdymsazlary ýurdumyzy ähli uğurlar boýunça düýpli ösdürmäge gönükdirilen tutumly maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirmäge ruhlandyrýar. Qadymy medeniýetleň döremegine, sevtara medeni ruhy gatnaşyklaryň kemale gelmegine uly goşan özüniň baý sunugaty bilen şöhratlanan beýtarap Türkmenistan asudalygyň, abadançylygyň, dostlugyň, parahatçylyk söýjüligiň, awyrlyň mekan hökmüne dünýä birleşigine munasip orun eýleýär. Mehriban ýaşlar, berqarar döwletimiziň medeniýet ulgamyna gadanlayan üstünlikleri uly ähmiýete eýdir. Ýurdumyzyň medeniýet ulgamyna ýygydarly amala aşyrylýan özgertmeler jemgyýetiň ösüşiniň berk ruhy benýadyny emle getirýär. Şundan uralanyp medeniýetimizi, milli sunugatymyzy, edebiýatymyzy täze kämil eserler bilen baýlaşdyrmak, burada ýetilen berend sepkitler bilen dünýä jemgyýetçiligini ýakynan tanışdyrmak biziň döwlet siýasatymyzyň öňe sürýän uğurlarynyň biridir. Ýurdumyzda ýygydarly geçirilýän köp uğurly medeniýet şäherlerde dürüjlük bäsleşiklerini, medeniýet hemem sunugat saatlarynyň üstünlikli çykyş etmekleri, medeniýet we sunugat uğurlaryny bilim berýän okuw mekdeplerine işleň göwnüjay gurulmagy, owa medeniýet öýlerini, çeper höwüsçüligiň zehinlerini açmak, hemem kämilleşdirmek üçin döredilýän ajaýyp şertler täze nesilleri kemale getirmäge, türkmen sunugatyny düýpli ösdürmäge uly ýardam berýär. Garaşsyzlyk ýyllaryna asylly däbi urulan ýangdan diýarym telewizionyň höwüsçüň aýdymçy ýaşlaryň ençimesini ýüze çykarmakda, ýaşlary türkmen sunugatynyň ruwaşy menlerine ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete eýdir.
Yanlan diyaram televizyona yurdumdan gulayatlarından, etraplarından, şäherlerinden hemem owalarından sunugaty höwesek ýaş aýdymçylaryň onlarça gatnaşyp, özleriniň ukyp başarnyklaryny görkezýärler. Zehinlerini kämilleşdirýärler. Bu dürüjlük bäsişigi türkmen sungatynda täze zehinleri kemale getirmekde aýratyn ähmiýetli medeni şäherleriň bir hökmüni uly meşhurlyk kazandy. Bagtyar zamanamyzda geljekde de köp uguşunly medeniýetimizi we sungatymyzy üstürmäge ukyply täze nesilläň ýüze çykarylmagyny gönükdirlen şeýle dürüjlük bäsişikleriniň iýdigderli geçirilmegi üçin zerur şertleri dörederiz. Gadarly aýdymçy ýaşar. Size Ustad halipalardan miras halan milli aýdymsa sungatymyzyň iňşe ýollaryny kalbyňyza puta süňdirip ony dünýä derejesinde üstürmeliňiz. Hemem dünýä halklarynyň aýdymsalarny düýpli özleşdirmeliňiz. Sizin esasy wezipäňiz geljekde de ýurdumyzyň aýdymsa sunatynyň hasam belende götürilmeli, ähli ukyp başaranyňy bagş edip, garaşyl watanymyzyň taryhy özgörüşlerini, halkymyzyň bagtyarlygyny, jemgyýetimiziň awadançylygyny belendden wasp etmekdir. Sizin kalbyňyzdan joşup çykýan aýdymlaryňyz mehriban watandaşlarymyzy täze zähmet üstünliklerini, belen sepketlere, sagdyn durmuş ýürelerini ruhlandyrmalylar. Garaşyl ýurdumyzyň ýaş aýdymçy ýigitleri we gyzlary berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe asarlar aşyk gelen sunugat täplerini, türkmeniň döwletlik ýürelerini eýerip, milli aýdymsa sunugatymyzyň hasam rowaşlanmagy, barha kämilleşmegi uğruna güýç gaýratyňyzy gaýgyrmajakdyňyzy, Ustad bagşylamyzyň zehinli aýdymçylamyzyň sunugat älimini miras galyran dürüjlük ýollaryny munasip dowam etdirjekdiňizi puto ananýan. Sizin ähliňizde Ýanglan diýarym televizionynyň jemleýiş tapgyryna gatnaşmaňyz hemem ýurdumyzyň mukaddis garaşlygynyň 29 ýylyg münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Size berkjan saglyk, uzak ömür, sunugat dünýäsinde dürüjlük üstünliklerini arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiň Türkmenbaşydaky Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplamynda 2 sany täze gaz turbinany gurmak hemem elektrik bekediniň durkuny täzelemek baradaky gol çeken karary täze wezipelerini çözülmegi bilen berk baglanşyklydyr. Täze desgalan gurulmagy Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň öňünde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmeklige mümkinçilik berer. Türkmenistan döwletimiziň milli ykdysadynyň Newtgaz pudowynyň kerwanbaşy hökmünde giňden tanalýan Balkyn welaýatynyň Türkmenbaşy şäherindäki Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplamynda da ägurt uly işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiň taýyty taýlalarynyň tijesinde bu toplam gyýytka wagtyň dowamynda häzirki zaman kärhanasyna öwrüli. Kärhana milliardlarça Amerikan dollar meşhurny maýy oýumlaryny gönükdirmegi bilen bu ýerde katolitsik reformingiň hemem milli sekund katolitsik krekingiň desgalary, ýokary aktually benzin, çalgy ýağlaryny, polipropilen öňürýän desgalar, dizel ýanyjynyň gidro arasylaýyş önümçiliginiň şerde üçinçilik guruluşlarynyň häzirki zaman desgalary guruldy. Hut häzirki wagtda milli ykdysadynyň kerwanbaşysyna öwrülen bu toplum etilenmedik awtomobil ýanyşlaryny, aviasiýa hemem çeginiki kerasinlaryny, reaktiv hemem dizel ýanyjyny, mazuty, çalgy ýağlaryny, polipropileni, peç ýanyjyny, ýeňil gazoýly newit elektrod koksuny, suwuklanyrlan gazy, guruluşy hemem ýol bitumlaryny we ýene-de birnäçe newit hime önümlerini taýýarlaýar. Toplumyň önümleri eri diýarmydan ýalňyç energetika urgun boýunça eksport mümkinçiliginiň esasyny düzýäni bilen möhüm ähmiýete eýdir. Hormatly prezident bilen ýa-da himayet golugyny tijesinde täzeden täze döwrewap desgalar bilen toplumyň üstü ýa-da getirilýär. Gahrmanlar kadamynyň taýtly taýlalarynyň tijesinde berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ýyllary içinde bu ýerde täze häzirki zaman hili ünüňlerini laýyk gelýän kuwatly desgalar ençemesi gurulup işe girdirildi. Ola täze desgalar toplumda newti gaýtadan işlemegi çuňlaşdyrmak netijesinde goşmaçy newt önümleriniň taýýarlanşynyň möçürlerini düýpli artdyrmaga giň mümkinçilikler berýär. Kärhanadaky her ýylda 2 million tonna mazut almagy, 250 000 tonna suwuklanyrlan gazy hemem 230 000 tonna pes aktanly ýeňil benzini gaýtadan işlemegi niýetlenen toplum häzirki zaman dünýäsiniň iň öňde barjy önümçilikleriniň kämil enjamlary bilen üpçün edilenligi bilen tapawut dönýär.
Şoň ýalama bu ýerdäki desgalarda ýylyň-ýylyna mazudy wakumda gaýtadan işlemeň esasyna benzinin hemem suwuklanyrlan gazyň çygmalynyň bitum öňürmek üçin ulanýan gudronyň ýüzlerçe müň tonusy öňürlýär. Iň esasy atlan birem däp bolşýary şol desgalaň daşky uşagyň hapalanmagyna ýol bermeýärligidir. Hadar diňlerin kenaryna öz başda gurulan bir şäherje ýatlyp oturan Balkyn welaýatynyň Türkmen şäherindäki newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň täzelenişleri gün saýyn dowam etýär. Türkmen döwletiniň ykdysady kuwatynyň artmagyna Türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygydyr ýokulanmagyna möhüm orny eýleýän bu kärhananyň hormatly prezidentiň başçylygyny täze berendikleri anamly göterilýänigem buýsanyrjydyr. Muňa toplum boýunça Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyň geçen ýyl aýyna neft çygmalynyň 3 milyon 274 min tonna gulaýynyň gaýtadan işlenip, bu bardaky meýilnamanyň 102,9 göterim berja edilmegem dogry güwäge çy. Gurrunga dilýäne hatawaty uruna bu ýerde awtomobil benzinlerini taýýarlama umumy meýilnamasynyň 106,16 göterim, dizel ýanyjynyň 107,16 göterim, polipropilen 106,17 göterim, suwuklanýan gazawaty bolsa 2229,13 göterim berja edilenini aýratyn nygtamak gerek. Kärhanada çalgy ýağlaryny, kerosini taýýarlamagyň meýilnamalary awra bilen amal edildi. Toplumyň hünärmenleri şeýle beren tepkitlere ýetmäge döredýän mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormatly prezident bilen taýsir taýlalary bilen ýurdumyň owy hojalyk ulgamy pajarlap etýär. Arkada prezident bilen döredip berýän giň mümkinçilikleri Bagdaý hanlamyň tonyerli zähmeti bilen ene toprakdan alynýan hasylyň muktary ýylyň ýerine artýar. Şeýle üstünlüklerini gazanlamagyna gahrman arkadamyň daşary döwletlerden alyp berýän ýokary önürjilikli, kuwatly tehnikalarına da aýratyn orun degişdir. Häzirki wagtda buğday ekişine hemem paýta ýygmyna badalga berilmeginiň öňü syýasyna ýurdumyň Lewap welaýatyna gally ekijileň şeýlede paýta ýygyjy kuwatly tehnikaları, beýleki owy hojalyk gurallary möhsüme taýýarlamak işleriniň dogry tamamlanmagy, jogapkärli möhsümüň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda öz wagtyna geçiriljekdigine, Bagdaý hanlamyň ýetişdiren bolup paýta hasylynyň öz wagtyna ýetkisi ýygnanyp alynjakdygyna güwäge çy. Şu ýyly gallaň bol hasyny kemal getirip şertnamalaryň boşnamasyny artygy bilen berja eden Lewaply gallaçy Bagdaý hanlary geljek ýylyň hasyly üçin güýzlük buğdaýyň düýbüni ykjam tutmakly maksat edýärler. Muň üçin welaýatyň ähli taraplaryna taýýarlyk işleriniň ýokary derejede alınıp barýanlygyny belläp geçmek aýratyn möhümdir. Hormatly prezident bilen Bagdaý hanlamyda alyp beren ýokary önürjilikli, kuwatly tehnikalarny ýetip gelýän gallyk şeýşelede paýta ýygy möhsümini taýýar etmek işleriniň ýurdumyň Lewap welaýatyna da dogry tamamlanyny belläp geçmek aýratyn buýsançydyr. Welaýat owy hojalyk önümçilik birleşiginiň hemem oň etraplarydaky tehnika hyzmat etjek kärhanalarynyň hünärmenler tarapyndan buğday ekişinde ulanylajak kämil ekijileň möhsüme dogry taýýar edilmegi işleň guramaçylykly ýoly bolan onuň görkezijleridir. Mälim bolşýaly buğday ekijileň agrotehnik talaplara laýyk ekiş geçirmekde topragyň ýagdaýyna hemem azgaryna görä şuňlukda iş alyp barmagy aýratyn mümkinçilikler bardyr. Şoň üçin kämil buğday ekijileň buğday ekiş möhsümine dogry taýýar edilmegi, olaň ekiş döwrüne işleri bökdünşik hemem ýokary derejede agrotehnikanyň ähli talaplaryna laýyklykda alyp barmagy, şonuň bilen birlikde bolsa täze hasylyň düýbüni ykjam tutmagy mümkinçilikderidir. Häzirki wagtda buğday ekişine görülýän taýýarlyk bilen birlikde Bagdaý hanlamyň arkada prezident bilen dünýäniň ösen döwletlerinden alyp beren kuwatly, ýokary önürjilikli, ähli amatlyklar bolan paýta ýygyjy kombaýnlarynyň möhsüme dogry taýýar edilenini belläp geçmek möhümdir. Ýokary önürjilikli kuwatly tehnikalaryň iň tejribeli mehanizatorlary ananylmagy, ýygym möhsüminiň guramaçylykly geçirilmegine, ýetişdirilen bol paýta hasylynyň ýetkisiz öz wagtyna ýygnanyp almagyna ýardam eder. Paýta ýygy möhsümine dogry güjüne işlediljek paýta ýygyjy kombaýnlaryň ähtiýaçlyk şaýdary bilen dogry üçindilenini belläp geçmegem zerurdur. Welaýat owy hojalyk önümçilik birleşigine hemem oň ýerlerdäki tehnika hyzmat etjek kärhanalaryna ýygym möhsümine tehnikalary hyzmat etjek toparlan hemem göçme ustahanalaryň döredilmegi, ähtiýaçlyk şaýlarynyň ýeterlik mukdarda ornuň bolmaklygy paýta ýygymyny bökdünşik alyp barmagy şertdiridir. Lewap welaýatynyň zähmet Bagdaý hanlary hemem ustad mehanizatorlary zähmet çekmekligi, ýerden bol hasyl almaklyga döredip beren giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentiň adyna tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar.
Hormatly Prezidentiň başçylygyny ýurdumyzyň owy hojalyk ulgamy çalt tepkinler bilen ösýe, täze sepkitlere ýetýär. Ony Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna gadanylýan gowandyrjy netijelerden hem aýdym görmek bolýar. Gök ekrançylyk pudugynyň uly üstünlikleri beslenmegen diýsen gowandyrjydyr. Şu wagtda ýurdumyzyň daşaw welaýatynyň bagçyçylarynyň hem gök ekrançylarynyň gaýratly zähmetleri bellenilmegi münasipdir. Şuwunlar ýurdumyzyň ekrançylary hormatly prezidentimiň başçylygyny owy hojalyk önümleriniň öňürsini artdyrmakda has gaýratly zähmet çekýärler. Olar hormatly prezidentimiň tawşyryklaryny we görkezmelerini laýyklykda özümizde öňürleýän gök, bakçy we miwe önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna özleriniň münasip goşunatlaryny goşýarlar. Şu wagtda Daşowut welaýatynyň Bagdaýhanlarynyň nusgalyk işler bilen tapawutlanýanlyklaryny bellemek ýakymdyr. Özüniň göz başyny gadymetden alyp gaýdýan daýhançylyk kesiniň ba tejribelerini ilmiň gadananlary bilen goşduryp gök, bakçy ekinleriniň bol hasylyny kemale getirýän daýhanlar gaýratly zähmet çekýärler. Owy hojalyk ekinlerinden bol hasyl almakda gahrman arkadamyzyň dördüp berýän ajaýyp mümkinçilikleri we şertleri islenik ekinden bereketli hasylyň ýetişdirilmegini üpçün edýär. Ýylaty özümizde öňürleýän durly gök, bakçy önümler bilen bolelin üpçün etmekligi özleriniň münasip goşundyryny goşýan welaýatyň Bagdaýhanlary meýdan işleriniň depkini birjikde gowşatmaýarlar. Olar gawynyň, garpyzyň, bulgar burçunyň, pomidoryň, käşiriň we beýleki durly görnüşli bakçy ekinleriniň 2020-nji ýylda bol hasylynyň kemale getirilmek üçin ähli daýhançylyk ukyplaryny ba iş tejribelerini sarp edip işleýärler. Gözlegli işler bolsa şahar tarapymyzy ekinzarlyklary, gurbaglyklary, gulzarlyklary öwürmekligi mümkinçilik berýär. Welaýatda gawyny garpy ýetişdirýän Bagdaýhanlaryň köpdigini bellemek hasam buýsançydyr. Olar gawynyň ençeme görnüşleriniň meşhurlygyny, hasyllygyny, tagamlygyny ýokurlandyrmak üçin özleriniň ähli ukyp başarnyklaryny bagşadýarlar. Bu ýerde ussat Bagdaýhanlar özleriniň ýerginsiz zähmetleri bilen bol hasyl ýetişdirýärler. Türkmen saçygynyň bereketine öwrilen ballan süýji gawullaryň has köp öndürmek üçin ýetgiderli alady edýärler. Hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ajaýyp ensiklopedik eserini öz beýany tapýan ballan süýji gawullaryň we beýleki bakçy ekinleriniň önümleriniň has köp öndürilmek üçin uly alady edýän Bagdaýhanlar welaýatyň ähli etraplaryna da kän. Okyp başarnyklaryny mehriban topraga bagş edip gök, bakçy önümleriniň bol hasylyny ýetişdirýän Bagdaýhanlar hormatly prezidentimiň toprak howa şertlerine laýyklykda ösdirilip ýetişdirilýän önümleriň artdyrylmagy, ýylatyň özümizde öndürilýän gök, bakçy önümleri bilen bolelin üpçün edilmek bardaky görkezmeleriniň uralýan ýer eýeleri durly ekinler ösdirip ýetişdirip, olardan bereketli hasylyň kemale getirilmek üçin gaýratly zähmet çekýärler. Şuňlar welaýatda gök, bakçy ekinleriniň bol hasyly kemale getirildi. Olar öz wagtyny ýygnamak we ýylaty ýetirmek boýunça da makfada okulu işler gyzgylaryny dowam etdirilýär. Ýurdumyzda azyk bolçylygyny döretmek, ýylatymyzy hut öz topragymyzda ýetişdirilen gök we bakçy önümleri bilen ygtybarly üpçün etmek welaýatyň Bagdaýhanlarynyň baş makfady bolup durýar. Bereketli hasyly ýylyň bütün dowamyny terligini ýylaty ýetirmek makfady bilen hormatly prezidentimiň tawşyryna laýyklykda welaýatda gurulan gowrumy 3000 tonnalyk sowajy ambaryň ähmiýeti ullar. Hormatly prezidentimiň himayat gollawlarynyň netijesinde gök, bakçy we bu önümlerinin bereketli hasylyny kemale getirmeň ýeterlik tejribesini toplan yer eýeleriniň hatarlarynyň barha artýanlygyny bellemek mümkindir. Sowajy ambarlar şol önümleri uzak wagtlap saklamaga mümkinçilik berýär. Munyň öňünde Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň üstünlikleri beslenjekdigine şaýatlyk edýär. Welaýatyň gök ekrançylary, bakçyçylary güneşli diýarymyzda döredilýän gownuja şertler üçin mehriban arkadamyzda tüýsürekden alkyş aýdýarlar. Büyük İpek ýolunyň uğruna Türkmenistanyň çägine ýerleşen taryhy medeni ýadygärliklerde arheologik gazy aktarış işlerini geçirmek boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini ýurdumyzyň alymlary hem hünärmenleri taryhy medeni ýadygärliklerde arheologik barlyk işlerini alyp barýarlar. Munyň şeýle Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň medeni mirasy gorap saklamak baradaky elçiniň gatnaşatly maksatnamasynyň çäklerindäki 2020-nji ýyl üçin BSŞ-nyň netijesinde Türkmenistanyň Senagaçary we Telegaçary birleşmesi bilen Alimler Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň belelikde ködürlen taslamasynyň ýeňiji hökmüne saýlanyp alınmagy aýdynlygy bilen tasdikleýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň meden mirasy gorap saklamak baradaky elçiniň gatnaşatly maksatnamasy boýunça taslama BSŞ-nyň ýeňijilerini gutlamak maksady bilen video aratnaşy arkaly dawra geçirildi. BSŞ-de ýeňiji hökmüne saýlanyp alynan Türkmenistanyň Senagaçary we Telegaçary birleşmesi bilen Alimler Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň belelikde hödürlen taslamasynyň çäklerini Ahal vilayatynyň çägine gerleşen Şährislam arheologiýa ýadygärliginiň suwdy sahalar toplumynyň binalaryna rejeleýiş we dikeldiş işlerini alyp barmagy meýilleşdirýär.
Arkada prezidentimiň parasatly ýol başlygyna durmuşy geçirilýän oňyň başlangyçlary, düýpli amaly nazarget işläp taýýarlamalar Türkmenistanyň halkara ilmi ýeňişligine awraýynyň barha artmagyna ýardym edýär. Ýurdumyzyň arymlary döwlet başçylarynyň şahsy görelesinden, ilm ulgamyna dörejlikli işinden ruhlanyp netijeli zähmet çekýärler. Milli liderimiz ýurdumyzyň ilmi kuwwatynyň netijeli peýdalanmagyny, tutuş dünýäde parahatçylygyň, dostlugyň we ösüşiň bähwidine gönükdirýär. Şulgamda awraýly guramalar daşary ýurtlaryň ilmi merkezleri bilen hyzmatdaşlyk halkara we döwletara alaraçyklarynyň bilelikdäki ilmi taslamalyň esasyna pogtalandyrilýär. Video aratnaş arkaly geçirilen dawara gatnaşyjylar taryhy arheologiýa ýadygärlikleri ilmi esasy öwrenmäge, gaýtadan dikeltmäge, burada halkara derejesinde hyzmatdaşlygy ösdürmäge ähli şertler döredip berýän gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat adamlar, indi orta ýurdumyň gulaýtlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 28 awgustda saat 20-den 29 awgustda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna Adkemurtly howa urup Demirady kulmataran teleskontu 94 metr ýetýän şemal uçur. Howa gijetine 21-26 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenar ýatraplaryna 28-33 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna Azburtly howa urup Demirady kulmataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal uçur. Howa gijetine 18-20 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mar vilayatyna Azburtly howa urup Demirady kulmataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal uçur. Howa gijetine 17-20 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyna Azburtly howa urup Demirady kulmataran teleskontu 94 metr ýetýän şemal uçur. Howa gijetine 19-24 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşowut vilayatyna Adkemurtly howa urup Demirady kulmataran teleskontu 94 metr ýetýän şemal uçur. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda Azburtly howa urup Demirady kulmataran teleskontu 8-11 metr ýetýän şemal uçur. Howa gijetine 20-20 gradus gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 29-na magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany araşdyrýar. Iri watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böleşikleriniň möçberiniň kadadan 19 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agaz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ýeşer. Bu düzümleri berip berjaýetseňiz, ýylyň islenip pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýepaşyňyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşiň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.